Aliment haýsy ýagdaýlarda we näçe meçörde bellenilýär-ki? Men çağalarym üçin aliment töletmek maksat bilen nirak tutmalykam. Men çağalarymyň kakatyndan we ýa-da ejetinden çağalarym üçin başga nähil tölewler etmekligi talap edip bilýärkem. Hormatly raýatlar, bir-birinden aýry ýaşaýan we umumy çağalaryny özüne saklayan eje we ýa-da kaka aliment tölewlerini talap edip almagy hukukludur. Şeýlelikde aliment tölewleri Türkmenistanyň Maşgala kodeksiniň 142-nji maddasynyň 1-nji bölegine laýyklykdy şu aşagdakylar babatyna bellenilýändir. 1. Kämillik ýaşyna ýetmedik, ýani 18 ýaşyny doldurmadyk çağalar babatyna. 2. Kämillik ýaşyna ýeten rahmeti okyp kömege mätäç bolan, ýani rahmet çekmäge mümkinçiligi bolmadyk, ýarawsyz agyr şikayetler alan hemde maýyp çağalar babatyna. 3. Ýaşy 23 ýaşdan uly bolmadyk, günlük görnüşde bilim alýan çağalar babatyna. Aliment tölewlerini bellemeklik şu aşagdaky görnüşde amalanşyrylýar. 1. Kadyet tarapyndan, 2. Türkmenistanyň Maşgala kodeksiniň 19-njy babyna laýyklykdy. Taraplaryň ýalaşygy esasynda aliment töletmek hakynda şertnamany notarial tertipde baglaşmak arkaly. Türkmenistanyň Maşgala kodeksiniň 144-nji maddasyna laýyklykdy. Aliment tölewleriniň meçörleri şu tertipde bellenilýändir. Bir çağ üçin girdejiniň 4-den 1-i, 2 çağ üçin girdejiniň 3-den 1-i, 3 we şondan köp çağ üçin girdejiniň ýarysy. Eger aliment tölemäge borçly kakanyň ejäniň kämillik ýaşyna ýetmedik başga çağalary bolup, ýokarda bellenilen meçörde aliment alınýan mahalyna şol çağalaryň maddi taýdan üçinçiligi aliment alýan çağalarynyňkydan az bolsa, şeýle hem aliment töleýän kaka eje birinji ýa-da ikinji topar maýyplygy bolan adam bolup durýan halatlaryna ýa-da çağalar işleýän we olaryň ýeterlik girdejeti bar bolsa, ýa başga esasy sebäpler bolany aliment tölemegiň bellenilen meçörler kadyet tarapyndan azaldyryp bilinär. Egerde aliment töleýän kaka ýa-da eje belli bir ýerde işlemeýän bolsa, wagtly alınmayan, üýtgäp durýan girdejeti bolan halatyny, şeýle hem beýan edilen meçörlerde alimentin tutulup alınmagy mümkin bolmadyk ýa-da kyn bolan halatlaryny, alimentin tölenilmegini talap edýän adamyň haýşy boýunça, aliment almaly bolan adam bilen aliment tölemäge borçly adamyň özara alalasy boýunça her aýda tölenilmäge değişli kefitlenen pul meçörüni jedel ýüze çykan halatyna bolsa, kadyetiň çödügüdi bilen kefitlenip bilinär. Bundan başga Türkmenistanyň Maşgala kodeksiniň 146-njy maddasyna laýyklykdy. Çağany eklep saklamak üçin aliment töleýän kaka eje aýratyn ýagdaýlaryň ýüze çykmagy bilen, ýagny çağanyň agyr ketellemegi, şikayet etmegi, başga adamlar tarapyndan teredilmeginiň zerurlygy we şoňa meňzeş ýagdaýlarda goşmaça çykdyjylary etmek üçin gatnaşmaga özary alalasy esasynda ýa-da kadyet tarapyndan çekilip bilinýändir. Hormatly raýatlar, Maşgala we nikah gatnaşyklarynyň çägine bar bolan borçlaryňyzyň dogry we kemsiz ýerine ýetirmeginiň, çağalaryňyzyň kämil şahsiýet bolup ýetişmekliginiň wajyp şerti bolup durýan-da baradaky ýagdaýlary siziň üstüňize çekmek bilen, Maşgala gatnaşyklarynyň çägine hukuklaryňyzyň netijeli durmuşa geçirmegini üçin etmeklik üçin tejribeli adwokatlaryň hyzmatynyň peýdalanmagy size maslahat berýär.